Ýyly däle geçirýän ýarışlar üstünlük babatda öňde goýulan maksatlara ýetmek üçin giň mümkinçilikler döredýär. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň näki ýarışlar özara duşuşlardan ibarat boldy. Duşuşlar gylykly häsiýeti bilen tapatlandy. Gylykly oýunlar Magtymulada näki Türkmen Döwlet Uniwersitetinde giň ýerinde ýaýlanýan sport bäsleşikleriniň çekileşlik häsiýetini üpjetdi. Oýunlar bu ýokary mekdebiniň talipleriniň tejribeleriniň artmagyna mümkinçilik berýär. Kämilleşmek üstünlüklere tarap önemli ädimlerdir. Ýeňşe bolan Anam Murat Garry ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lokmaçylyk Uniwersitetindäki ýarışlara öz boşlugy bedeg berdi. Çekilişli oýunlar ruh oýnatlygy besenli. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetinde ýaýlanýan sport bäsleşiklerini özara duşuşlara giň germerli. Oýunlaryň her biri ýokary mekdebiniň talipleriniň kämilleşýänini görkezdi. Bu ýagdaý üstünliklere tarap önemli ädimlerdir. Türkmenistanyň başlangyjy esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnamanyň kabul edilmegi ýurdumyzyň sport diplomatiýasynyň rowaşlanýanyny tasdikleýär. Bu ýagdaý hemmeleri sport üstünlikleri ruhlanýar. Ýokary guramaçylykda geçirilýän ýarışlar talip türgünler üçin öz boşlugy taýýarlygy urulýar. Her bir turganyň goýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarışlar geljeki üstünlikleriň özünidir. Uniwersitetde giň ýerinde ýaýlanýan sport bäsleşiklerini oňatlaşan talip turganlar özleriniň okuýp dur başlandyklaryny görkezmäge giň mümkinçilik aldylar.